üstünde goşaja mazar. Hersiniň başynda guşakly kerpiç. Şol kerpiçler eräp ýere siňýänçä, başyn galdyrmady kepbede çekiç. Demini almady körükdir sandal, Sesin çykarmady synnydyr darak. Emma iki sany mähriban ýürek Ses etdi olaryň baryna derek. Goşalanyp gelen bu namart ölüm Degdi olar üçin şeýle bir agyr, Bagyr ýaşyn köňül dökse gözünden, Köňül ýaşyn dökdi gözünden bagyr. Ozal orak ýaly bükülen bolsa, indi toýnuk ýaly büküldi ene, gözýaş çanak-çanak dökülen, indi çelek-çelek döküldi ýere. Üç gyrkylyk bilen iki keseri, durşuna temmäkä çalyşdy ussa, basyp bilýän bolsa nahar-gahary, gussany azajyk basmazmy tüsse. Çekdi ussa, çekdi, ýene-de çekdi. Temmäkiň reňki ýüzüne çykdy, birdenem ahyret ýadyna düşüp, gorkuly gözlerin asmana dikdi. Muhammet Resulam senden bizardyr. Bizar senden hem Hudaýyň çilimkeş. Zelil diýer, işiň ahu-pygandyr. Jähennemdir seniň jaýyň çilimkeş. Jähennemdir seniň jaýyň çilimkeş. Gaýtalady ussa, hopukdy ussa. Üç günläp agzyna çilim, dördünji gün basdy ýene-de gussa. Çilimkeşiň jaýy jähennem bolsa, goý meni häp-häzir hopsun jähennem, belki jähennemem arassarakdyr içini gan öýen loly jahandan, Megerem, Zelil diýilýän şahyr, ne zulum görendir, ne-de bir ölüm, meniň şu günüme düşäýen bolsa, atýany nas bordy, çekýäni çilim. Diýdi-de, ýasandy ýogyn bir çilim, burum-burum çykdy tüýnükden tüsse. Derdiň çilim bilen ýeňleýän bolsa, çekiber arkaýyn, Çekiber ussa. Dawalaşyp durma Zelili bilen. Ol zulum-da gördi, ölüm-de gördi. Ep-esli bar weli seniň-de derdiň, seniňkiden pes däl onuň-da derdi. Ýedilenji ýylyň içidir indi, ses ýetim beýläňde otyr ol bendi. Muhammet Rahymyň gazabyna düşüp, gaty kän ömürleň çyrasy sen. Bu dünýäniň derdi ýeke saňa däl, Gaty kän ärlere uzatdy çilim. Nirä baksaň tüsse üstüne tüsse, Nirä baksaň zulum üstüne zulum. Ýokarsy Ýolöten, aşagy deňiz, Gaýrasy Hywadyr, ilersi Tahran, Türkmen topragynda asudalyk ýok, Gara tüsse bilen dolupdyr sähram. Zelili şahyryň özi hem häzir derdini az-owlak egismek üçin çilim hödürleseň sençeräk çeker, senden beterrägem çekmegi mümkin. Çekiber çilimiňi, çekiber yslam, goý tüssäňden garalsyn asman, belki ýerden çykýan tüssäni görüp, rehim eder iliň derdine Rahman. Çekdi yslam, çekdi, ýene-de çekdi, tüssäniň bir ujy lowh kürsden çykdy, Rahman ýerden çykýan tüssäni görüp, Muhammet Rahymy tagtyndan ýykdy. Ýykdy-da başga bir Rahymy dikdi. Emma Rahymlardan bolmady rehim, doňzuň agy näme, garasy näme, Rahymmy, Eminmi, bary bir tohum. Birisi daşyndan, biri içinden hanlygyň üstünde tutaşdy söwda. Şo mahal kijijik hüjräň içinde Zelili hat ýazyp otyrdy Seýide. Ozalam ýollapdy iki güftary, taýýar bolup barýa ýene bir güftar. Yslam ussa bolsa kepbä. hüjräň içinde agzynda çilimdi, öňünde tüfdan. Derdiň çilim bilen ýeňleýän bolsa, çekiber, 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 Yslam. Çekdi Yslam, çekdi, ýene-de çekdi. Tüssäniň bir ujy lowh kürsden çykdy. Hiwanyň hanyny ýykan Rahman bu gezek Yslamyň hanyny ýykdy. Yslamyň üçünji balasyny ýykdy. Ýene-de başlandy şol öňki ahwal, Näme bolýa, balam? Hiç zat bolanok. Ýene sowal-jogap, ýene-de sowal. Iki balasynyň matamyn tutup, ähli gözýaşyny gutaran ene, üçünji derdine aglamak üçin gözýaşyn taparka ýene? Tapýardy ene. Iki balasynyň derdinden çöküp, öýkeniniň ýaryny ýitiren ene üçünji derdine çydamak üçin ragbaty nireden taparka ene? Tapýardy ene. Iki eziziniň matamyn tutup, sakgalyn-saçyny agardan ata üçünji derdine döz geljek bolsa, naçarlap gözýaşyny dökmezmikä ete? Dökenok ata. Iki eziziniň derdini çekip, elinde baryny tükeden ata üçünji derdine çydajak bolsa, baýlaryň gapysyny kakmazmy käte? Kakanok ata. Şonuň üçin onuň ata-da ady. Başgarak bir ady bolardy ýogsam, Eý, sen baş egmezek ynsan, eg başyňy ataň üstüne eg sen. Şonuň üçin onuň enedi ady, başgarak bir ady bolardy ýogsam, Eý, sen başegmezek ynsan zürýady, eg başyňy enäň üstüne eg sen. Ikisi-de biri-birinden zyýat. Zyýatdan-da zyýat ýokmudyr eýsem? Ata-da başyny egmeýän zürýat, eg başyňy Enäň üstüne eg sen. Balasyndan beter erese ata, Atadanam beter ereýär ene. Günde 70 gezek sorasa ata, Iki 70 gezek soraýar ene. Arwah gördüm ýa-da bir şeýtan. Sözle derdiňden Hallybike jan, Sözle derdiňden gara saç bala, Syryň aç bala, syryň aç bala. Halbike seslenýär. Ýok, eje jan, ýok. Arwaham göremok, jynam göremok. Göz degen bolsa şol göze nälet, söz degen bolsa şol söze nälet, kimden dil ýetdi syryň aç bala, gara saç bala, gara saç bala. Halbike seslenýär. Ýok, eje jan, ýok. Gözem degenok, dilem degenok. Aşyk bolan bolsaň magşugyň kanyna, Tapaýyn bar bolsa jümle jahanda, Alyp geleýin gujak aç bala, Gara saç bala, gara saç bala. Halbike seslenýär, Ýok, eje jan, ýok, Aşygam bolamok, magşugymam ýok. Onda näme boldy gara saç bala, Eneňden gizleme syryň aç bala. Seslendi. Ýok eje jan ýok, Ygtyýarym ýokdur syrymy açmaga. Iki bajym gitdi syryny açman. Açmaryn syrymy açmaryn menem, Şeýdip şu dünýäden ötmeklik üçin üçimizem kasam içişdik ene. Waý, diýýäniň näme, gara saç bala? Seni arzuwyňa ýetirmek üçin Allanyň perişdäň ýanyna uçmaga taýýar men, taýýar men, gara saç bala, şolaň hatyryna syryňy aç bala. Ne-hä perişdäniň kömegi ýeter, ne-de bir Alladan dilegim biter, gaýta beýle syry açanym üçin olar ikimizem dowzaha iter. Meniň ol arzuwym Alla-da garşy, perişdä-de garşy, molla-da garşy. Beýle syry ile açyp ölenden, içi çüýredip ölenim ýagşy. Biniçik söz boldy gara saç bala. Enäniň kalbyna düşdi bir howul, Diýmedi bu gezek syryň aç bala, Diýdi howul bela balamdan sowul. Yslamyň ýanyna ýüwürdi ene. Dem salymdan girdi gapydan ata, Ýaňky enesine aýdan sözlerini gaýtalady bala ýene bir gaýta. Yslamyň endamy çümşülläp gitdi. O niçiksi arzuw Hudaýa garşy? Dogrudanam oglum, oň ýaly syry aýdanyňdan meger aýtmanyň ýagşy. Emma ene weli durup bilmedi. Diýdi, Diý syryňy gara saç bala, seni myradyňa ýetirmek üçin men taýýar men Alladanam geçmäge. Ene iň ahyrky serhete ýetdi. Gürrüň ýokdy ondan aňryda, öz balasy üçin Taňrydan geçdi, sebäp diýseň, özi-de bir Taňrydy. Halbike syryny eýledi beýan, özümizçe aýtsak, şeýledi beýan. Ýetende üçemler 15 ýaşyna, Basmarlap başlady syrly bir ahwal. Ýürekden bir gowga dyzýar daşyna, Onda-da ne gowga, çydar ýaly däl. Näme-nämedigin biler ýaly däl. Şatlykmy, hasratmy, agymy mukam, Deňizmi, derýamy, syrgynmy, tupan, Dyzaýar ýürekden bogaza bakan. Agtarýar özüne çykar ýaly ýol, Ýene-de ýol tapman dolanýar yza, Gygyrybermeseň çydar ýaly däl, Uçdy duldaky saza. Ilki Amanbike, onsoň Halbike, onsoň Ogulbike gezekme-gezek hiňlendi aýdyma, egsildi tupan, kakdylar dutara, köşeşdi ýürek. Ahwalyň ýorgudy şu bolsa gerek. Ýene gygyrdylar, kakdylar üçler, uzyn gün seslerini daraga goşup, Agşam ýene lälä kakdylar üşler. Owaz ýaňlandykça ýürekler giňäp, ýürek giňedikçe ýatyşdy tupan, üç öýkeniň her haýsynyň içinden dyzady daşyna müň sany mukam. Läläniň yzyndan saýrady gopuz, gopuzyň yzyndan ýene-de darak, emma çala-çula owazlary bilen tapmady kanahat Tapmady ýürek. Sazyň aňyrsy gowzardan köpdi. Depgini, gudraty ägirtdi juda. Magrupdan maşryga ýaýramak üçin rugsat dileýärdi müň dürli seda. Emma beýle rugsat dünýäde ýokdy. Şeýledi naçara bellenen ykbal, dünýäň bar owazy sende bolsa-da, göre girmelidi, bagryňdan çykman. Şeýdip göre girdi müňlerçe mukam, şeýdip ýere siňdi müňlerçe zehin, ýeriň mahal-mahal endiremegi şolaň perýadyndan bolmagy mümkin. Amanbike bilen Ogulbike hem şeýdip ýere siňdi ikisi bir gün. Ýere siňmezinden ikije gün öň bolupdy kepbede şeýle bir gürrüň. Amanbike diýdi, Bizi söýýär, eziz görýär janyndan beter. Dökeliň gaşynda ýüreklerimizi. Kyblam jan, megerem ygtyýar eder. Hallybike diýdi, Muň ýaly syry ne ata açyp bor, ne-de bir ene. Aýdym aýtmaklyg-a beýle-de dursun, agzyňy gatyrak açmakdyr. Agzyňy açmagam beýle-de dursun. Içerden daşaryk çykmak-da günä, daşaryk çykmagam beýle-de dursun, adamyň ýüzüne bakmak-da günä. Ýa-ha şu dünýäde üçimiz akmak, ýa-da durşy bilen akmak şu dünýä. Ogulbike diýdi, Toba diý, bajym. Hudaýyň öňünde bolarsyň küpür. Dünýäniň ýüzünde bir müňkür-nekir Hudaýyň edenine bolarmyş müňkür. Kakamdan müň gürrüň eşitdik weli, ummatda bolman.